Daňdan 5 4-nji güni wideony öň ýazjapdym ýöne elim degmedi. Men saňa aýtjak bolýan zadym şu wideony dostuňa urat ýa-da özüň gaýtalap gör. Sebäbi seniň aladalanmagyň, närazyçylygyň, zeýrenmegiň maştaby gaty ýokary derejede. Seret, men sana egerde şu gün seniň iň soňky günüň diýsem ýa-da şu hepdeniň ahyry sen dünýäden ötýäň diýsem, ýene-de zeýrenmegi, närazyçylyk etmegi, aladalanmagyň dowam edersiňmi? Men pikirimçe ýok. Ona diňle, sen şu dünýäde geleniň, şu dünýäde ýaşap ýöreniň, dem alşyň, bu gaty uly mümkinçilik. Sen dogulmagyny bilerdiň, sen awtobus ýa maşyn ýa bilemek agaç bolup bilerdiň. Ýöne sen ýaşaýan, sen dem alýan, sen görýän, eşidýän. Şonuň üçin aladalanmagyň beset. Men düşünýän sen alada gaýradýan. Şu wagtyň pursatda ýaşap, şatlanmagyň deregine sen halamaýan zatlaryň, etmez zatlaryň ünsün berýän, o güýjüň ýitirýän. Düşünýän sen bergiň bardyr, kreditin bardyr. Belki sen islemeýän okasyň, gelmeýän okuwda okaýansyň. Kimdir biriniň islegine görä bilemek. Ýöne daştory gözaýda. Näil ajaýyp dünýä. Şeýler köp mümkinçilik, şeýler köp istisna internet gaty uly mümkinçilik berýär. Gaty uly. Şonuň üçin dostum, beset diňe şu pursatda ýaşa. Özüňe we durmuşa seniň nomera zihniňi suud etmek bu nähil ajaýyp zat. Aladalanmagyň beset. Seniň bu dünýäde ýaşap dem alyp ýöreňiň gaty uly sana sowgat. Şu pursatdan başlap diňe öňe ýylygyr we aladalanma.